Kronika Türkmenistan neşri Türkmenistanda avtoyollardan peýdalanýan awtolog we ýüklog eýelerini täze ýol salgydynyň girdilendigini habar berýär. Neşir özüniň 12-nji dekabrda çap eden maglumatynda bu salgydyň şu ýylyň oktyabr aýyndan güýje girendigini we munyň ýükloglar üçin 96 manada we ýeňil awtomobiller üçin 16 manada barabardygyny aýdýar. Bu salgydy tölemedik raýatlar özülogyny tehnik gurutluk derejesi baradaky barlygdan geçirip bilmeýär diýip neşir öz ýurt içindäki habarçysyna salgylanyp ýazýar. Şeýle-de habarda mundan beýlek ýükloglaryň her ýylda 2 gezek tehnik gurutluk derejesi boýunça barlygdan geçmeligi baradaky kararyň hem kabul edilendigi aýdylýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri çoğunludaky polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň ofitserlerine salgylanyp, ýeňil awtolog eýelerinden 16 manat möçberinde tölegiň talap edilýändigini tasdiklaýar ýöne munyň ýol salgydy däldigini belleýär. Bu töleg tehnik hyzmatlar üçin diýilip alınýar. Şu ýylyň 2-nji ýarymynyň başynda awtolog eýeleri ýol salgydy üçin 100 manat möçberinde tölegiň girdilendigini bilip galdylar. Meýletin äti ýaşlandyryş üçin hem 20 manat talap edilýär. Häzirki wagt awtologyny tehnik gurutluk barlygyndan geçirjek her bir raýatdan jemi 136 manat talap edilýär diýip habarçy öz awtologyny bu barlygdan geçirmek üçin özüniň 2017-nji ýylda diňe 20 manat töländigini hem belledi. Azatlyk radiosyna ýüklog eýelerine girdilen täze tölegler barada goşmaça maglumat almak häzirlikçe başartmady. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly ulug eýeleriniň ençemesi 2018-nji ýylda girdilen täze salgytlar we tölegler barada adat bolşýaly ne ýurduň telekanallarynda ne de radio kanallarynda bildiriş edilendigini aýdýarlar. Şu ýylyň awgust aýynyň başynda Azatlygyň paýtagtdaky habarçylarynyň ikisi Aşgabatda ýol gözegçilik gullugynyň işärleriniň uluglary saklap, sürüjilerden ýol salgydyny tölendigi baradaky guwanamany talap edip başlandygy barada habar beripdi. Şonda habarçylarymyz polisiýa işärleriniň bu salgydyň 2018-nji ýylyň ýanwar aýynda güýje girendigini aýdyp, guwanamasy bolmadyk ulug eýelerinden 100 manady özlerine tölemegi talap edýändigini hem gurrun beripdiler. Türkmenistanda awtolog eýelerine girdilen täze tölegler ýurtda raýatlaryň we döwlet işärleriniň hususy awtologlary bilen bagly girdilýän çäklendirmeleriň depkininiň we görnüşiniň barha güýçlendirilýän mahalyna gawat geldi. Geçen hepde Azatlygyň daşawdaky habarçysy welaýatyň prokuratura edaralarynyň işärlerini gymmatbaha awtologlar sürmegiň we edinmegiň dilden berilen görkezme esasyna gadagan edilendigini habar berdi. Geçen ýylyň dekabr aýynda bolsa Aşgabatyň häkimetleri gara reňktäki uloglary awlap, olary ak reňke boýamagy talap etdiler. Bu çäre sanly jaýyň dowamında tutuş ýurduň çäginde amala aşyryldy.